kadırlı iyildeşler, saman otur mısınız? Geçen gepleşiklerimizde biz Hudaýyň mukaddesliği barada, mukaddeslik biz günäli adamlara el yeterli mi diyen temalar barada gürrüň etdik. Hudaýyň mukaddesliği gaty giňişleýin berilen bir temadır. Mukaddes kitapda bu barada gaty köp aýdylýar. Bugün men aýratyn sizin ünsüňize İsa Mesih'in, yani Hudaýyň oğlu İsa Mesih, bizim halaskarımız ve Rabbimizin mukaddesliği barada gürrüň etmek isleýän. Hudaýy hiç kim hiç haçan gören däldir. Onu bize öz gucagyndan çıkıp gelen ýalňyz oğlu tanatdy diýip İncilde Yahyanyň hoş habarynda okaýarys. Hakykatdan da Hudaýy hiç kim hiç haçan yüzbeýüz görüp bilmedi. Aýdyp geçişimiz ýaly geçen gepleşiklerimizde İşaya peýgamber gözünü ýany başyny dikip Hudaýyň mukaddesligine seredip bilmedi. Musa peýgamber Hudaýyň şöhratyny görmek üçin onun yüzüne seredip onu görüp bilmedi. Diňe arkasından onun kölegesini gördü. Yine nirelerde mukaddes kitapda Hudaý özüni aýan eden yerini görýäs. Hatta Musa yanıp duran bir ağaçta Hudaý özüni aýan eden wagtynda Musa ona seredip bilmeýär. Hudaý ona sesle Musa aýagyndaky köwüşiňi çykar. Çünkü senin duran yerin hem mukaddestir diýip aýdýar. Umuman aýdan wagtymyzda yankı güne bu dünya gelenliginde Adam ata bilen Hawa ene Eden bagyndan kovulandan soň bütün adamzadyň nesli günäli boldy ve olar Hudaýy hiç haçan, hiç kim yüzbeýüz görüp bilmedi. Näme üçin? Eger gören hem bolsa, görmek isleyen bolsa, onda adam munun beýlek ýaşap bilmeýär. Hudaýyň mukaddesligini adam görse, onda adam ölýär. Sebäbi adam günäli. Hudaýyň mukaddesliginiň öňünde, günäli tende hiç bir arasy däl zat, hiç bir mukaddes bolmadyk zat Hudaýyň mukaddesliginiň öňünde durup bilmeýär. Bu iýip barıjy, ýagny ýanyjy ot kimin? Onun günün ýanyna ýakynlaşyp bolmaýyşy ýaly. Günün ýagtylygyna, onun ıssylygy üçin hiç bir zat günün ýanyna ýakynlaşyp bilmeýär. Hudaýyň mukaddeslige günün şöhlesinden, günün ýagtylygyndan, günün ıssılygyndan has beýikdir. Onun ýanyna, onun mukaddesliginiň ýanyna hiç bir hapazat ýakynlaşyp bilmeýär. Şonuň üçin mukaddes kitapda biz Hudaýy hiç kim hiç haçan görmedi diýip okaýas. Hakykatdan da biri gördü diýip ýazylan ýer mukaddes kitapda ýok. Emma bu göze görünmeýän mukaddes Hudaýy onun içinden çıkıp gelen yekece oğlu İsa Mesih bize tanatty diýip ýazylan. Şonuň üçin Hudaýyň mukaddes boluşy ýaly İsa Mesih hem mukaddesdir. Hoş habarlary okan wagtyňyzda İsa atam ve men birdirin. Menin maksadım hiç bir zady men öz özümden gürlämek. Men gökten atamdan näme eşitsem, eşiden zatlarımı size ayan edýän diýip aýtdy. Yine de bir yerde menin iýmitim Hudaýyň erkini, onun işini yerine yetirmektir. Menin iýmitim şol diýip aýdýar. İsa hemişe atası bilen özünün nähili ýakyn derecede baglylygyny bize görkezýär. Esasan da Yahyanyň hoş habarynda biz bunu gaty köp görýäris. İsa gökten inen hakykady. Dindar, fariseýlerin, kanunçylaryň ikiyüzliligini, olaryň yalan sözleýänligini, adamlaryň ýanynda bir hili, asliyetinde başka hili bolýanlygyny görüp, olary açyktan açyk ýazgaryp başlaýar. İsa'nın aýdýan hakykatlary, onun öwredýän taglimatlary, dindar adamları hosala salýady. Çünkü ol gaty güýçli, hakykady wagyz edýärdi.
Bunun ýaly bolanlygy üçin dindar adamlar hemişe ondan bir kemçilik ýa-da bir güne tapçak olup, onu ýagny aýyplajak olup, onu syynap, näçe gezek ona soraglar berdiler. Emma her gezek onu syynap, ondan bir aýyplar ýaly bir güne gözlän wagtynda, ýalňyşlyk gözlän wagtynda İsa olara hemişe dogry zatlar, ýagny aýyplap bolmajak hakikatlary olara jogap berýärdi. Ol sözünde, ädim gılımında, ýaşaýşynda, bütünle umuman İsa, bütün boluşunda hiçbir yerde günäde aýyplanan däldir. Hatta şeýle gapma garşylygyň içinde, şeýle ulu ona karşı duran mahallarında, bütün adamların arasında, märekenin öňünde, bütün dindar, dini ona karşı çıkan fariseyler, kanunçuların öňünde durup, sizin haýsy biriniz meni günäde aýyplap biljek diýip, açyktan açyk, gujur gayrat bilen olara sorag berdi. Bilýäňizmi näme? Olar şeýle giýje gündüz yatıp turup oylandılar. İsa'dan näme kemçilik tapıp bolar? Onu nähili aýyplap bolar? Emma haçanda İsa açyktan açyk olara bu soragy beren wagtynda, haýsy biriniz meni günäde aýyplap biljek diýen wagtynda, olaryň hiç biri de İsa'ny aýyplap, ona garşy bir söz de aýdyp bilmediler. Näme üçin? Sebebi İsa hem edýän, aýdýan zatlarında, hem ýaşaýşynda, umuman keşpine göre, tebigatyna göre mukaddes ve pakdy. Onda hiç bir günah yoktu. Şeýle pakligi, şeýle mukaddesligi bilen İsa sizin ve menin günahlarımı öz üstüne alıp günah gurbanı oldu. Bu günahlar üçün haçta kan döktü. 3-nji günü direldi. Onun diriligi bizim aklanmağımız üçindir. Ol bize yine de täze ýaşaýyşy bermek üçin, baqy ýaşaýyşy bermek üçin, günahlardan azat bolmak üçin bizim uğrumuzda ejir çekdi. İsa'nın mukaddesligi aydın onun ýaşaýyşynda görünýär. Eger muny has ýakyn görmek isteseňiz, onun nähili bolanlygyny görmek isteseňiz, onun näme zatlar öwredýändigini bilmek isteseňiz, onda İncil kitabyny okan. İncil kitapda siz İsa'nın nähilidigini görersiňiz. İncilde yazılan İsa bizim üçin bir iň beýik misaldır. Mukaddes ýaşaýyşy nähili ýaşamalydygyny öwrenmegimiz üçin İsa'nın durmuşundan öwrenmeli. İsa'nın häsiýetlerinden öwrenmeli. İsa'nın sözlerinden öwrenmeli. Çünkü onun ýaşaýyşy biz iman edenlerin her birimiz üçin iň beýik misaldır. Biz Hudaýyň häsiýetini İsa Mesih bolmazdan tanap bilmeýäs. Sebebi İncilde Hudaýy hiç kim hiç kaçan gören däldir. Onu diňe, onun ýanyndan, onun kucagyndan çıkıp gelen ýalňyz ogly tanatdy diýe. İsa diýe, meni gören atamy görendir. Maňa iman eden, meni iyi veren atama iman edýändir. Meni kabul eden, gökdäki Hudaýy kabul edendir diýip İsa aýdýar. Şonuň üçin İsa diňe bir günahlardan gutulmagymyz üçin däl, bu yere bizim üçin bir misal goýmak üçin, mukaddes ýaşaýyşyň, mukaddesligiň nämedigini görüp ve bilmegimiz üçin yere geldi. Sizin ve menin üçin bir misal kaldırdı. Ondan öwrenelen, onun häsiýetine, onun keşbine dönelin. Onun ýaly ýaşasak, ondan öwrensek, onun basıp giden ýyzlaryndan ýöresek, onda biz hem mukaddeslikte has ilerläp onun keşbine meňzäriz. Şol mukaddes İsa Mesih men bir hakikat barada gürrüň etmek isteýän. Şol mukaddes İsa Mesih özüne karşı çıkan, özüne düşmançılık eden, hatta iman edenleri öldüren, öldürmeye katnaşan Resul Pavlus, yani onun adı İsa iman etmezden ozal Saul bolýar.
şonun durmuşuna, onun İsa duş bolan wagty barada birazjyk okap geçmek isleýän. Gelin bunu bilelikde okalım. Resullaryň işleri 9-njy babda ol barada yazılan 3-nji ayetden okaýas. Ol Şama yetip barýarka birden gökten bir nur onun daş töweregine ýagtyldy. Ýagny Saul. Saul Şam diýen şähere imanlylary tutsak etmek üçin, olary türmäe basmak üçin, olara ejir çektirmek üçin gidip barýardy. Bunu etmek üçin ol iň ýokary dindarlardan ruhsat alypdy. Şol maksat bilen Şam diýen şähere gidýärdi. Emma ol gidip barýarka gökten onun da daş töweregine bir zatlar ýagtyldy. Saul yere yıkıldı. Şonda onun kulağına Saul, Saul, näme üçin maňa azar berýärsiň diýip ses geldi. Ol ya Rab, sen kim diýip soradı. Rab onun senin azar berýän İsa. Çiğşe depmek sana kıyındır diýdi. Saul titrep, alcırap, ya Rab, meniň näme etmegimi isleýärsiň diýdi. Rab ona, tur da şähere git, näme etmelidigini sana aýdylar diýdi. Onun bilen bile baryan adamı or yerden dönüp durdular. Çünkü sesi eşitseler de hiç kimi görmeyerdiler. Gün ortan, günün yağtılığı çıkıp duran vaktinde Saul ulu begenç bilen, ulu şatlık bilen imanlıları, İsa Mesih'e iman eden adamları tutsak etmek için Şam'a gidip barýardy. Şeýle begenç bilen, şatlyk bilen. Gündüzün gün ortan ýagtylykda, gündüzün ýagtylygyndan da has ýagty bir zat onun daş töweregini gurşap aldy. Saul yüzün yere yıkılıp näme etdi? Sen kim? Saul, Saul diyen sesi eşitti ve ol näme üçin maňa azar berýärsiň diýip Saula yüzlendi. Saul näme diýdi? Ya Rab, sen kim diýip sorady. Rab, senin azar berýän İsaň men diýdi. İsa ölüp direlenden soň Saula şeýle göründi. Saul, Saul, näme üçin sen maňa azar berýärsiň? Ol kimdi? Sen kim diýip soran wagty, ya Rab, sen kim diýende, men sen şol senin azar berýän İsaň. Seredin. İsa ona hiç bir zat diýmedi. Saul'un näme maksat bilen gidip barýandygyny İsa bilýärdi. Ol ona duş bolan wagtynda onu höküm etmedi, ona käýemedi. Diňe ondan sorady. Saul, Saul, sen näme üçin maňa azar berýärsiň? İň beýik merhemet ve rehim ve söýgü şo taýda görkezildi. Saul onun dostu däldi. Saul onun düşmanıdy. Saul İsa Mesih'e iman edenleri öldürdü. İsa Mesih'e iman edenleri ulu şatlyk bilen olara azar verdi. Emma İsa ona duş boldy ve ondan soradı. Saul, sen näme üçin maňa azar berýän? Hayran kaldırmalı zat. Saul'un ondan soragy şeýle boldy. Sen kim diýip soran wagtynda ol, senin azar berýän İsaň men diýdi. Ondan sonra Saul ona yüzlenip, ya Rab, meniň näme etmemi isleýärsiň? İsa iman edýänleri tutsak etmege barýan Saul, indi İsa'dan ya Rab, meniň näme etmemi isleýärsiň diýip soraýar. İsa da ona, näme etmelidigi sana aýdylar. Sen git, şähere git diýip ona aýdýar. Yankı ýagtylygy gören wagtynda, yine izine okasak yankı ayatlarda, Saul'un gözü tutulýar. Gözü kör bolýar. 3 günläp ol daş töwereginde hiç saat görüp bilmeýär. Sebäbi yankı gökten inen ýagtylyk. İsa'nın mukaddesliginin ýagtylygy onun gözlerini kör edýär. Ol 3 gece gündüz hiç bir zat görmeýär. Hiç saat iyip içip bilmeýär. Yine de onun için dilek edýärler, onun gözü açylýar.
Emma yankı yağtılık barada gürrün edelin. İsa'nın mukaddeslige. Saul başını dikeldi. İsa karşı hiçbir zat deyip bilmedi. Onun mukaddeslige Saul'un durmuşunu üytketti. İsa'ya karşı çıkıp onun çağlarına karşılık görkezmeye gidiyen Saul, indi Hudaýym, Rabbim, menin näme etmemi isteyersin deydi. Seredin, Hudaýyň mukaddesligine duş olan wagtynda, iň ganım düşmanlarda, Hudaýa karşılık görkezýän iň erwet düşmanlarda, günälerini towa edip, pikirlerini üýtkedip, Hudaýyň izyna ermege, men sana senin üçin näme edip bilýän diýip İsa'dan sorap bilýär. Hudaýyň mukaddesligi İsa'nın gudraty we güýji gaty uludur. Ona karşı gitmek, çüýşe depmekdir. Çüýşe depmek diýmek bir şeyle çıkıp duran uçlu zady depben ýaly. Yani çüýşe diýen wagtynda şeyle zat bolýar. Eger sen uçlu bir zada depsen ya da ursan näme eder? Ol seni qaytarıp senin özüňi yaralar. Hudaýa karşı gitmeklik de şonuň ýalydyr. Hudaýa karşı gitmeklik özüňe zelal getirýän bir zatdyr. Sen Hudaýa karşılık görkezjek diýip özüňe zelal getirýärsiň. Hudaýyň mukaddesligi has beýikdir. Sen oňa karşı çıkıp, sen oňa bir zat ederin diýip hiç haçan yeňiş gazanmarsyň. Gowusy İsa'nın mukaddesligine, onun gudratynyň, onun güýjüniň öňünde pesel. Ýanky Saul ýaly. Eger erwet pikirleriň bar bolsa, günäli pikirlerde ýaşaýan hem bolsaň, bugün senin üçin Hudaýa tarap öwrülmäge pursat bar. Günälerini boyuna al. Günäleriň üçin ötünç sora. Mukaddes İsa'nın ýanyna gel. Ol senin günälerini bagyşlar we sana täze ýaşaýyş berer. Täsin galdyrýan zat. Ol nähili uly merhemet we söýgi Saula görkezdi. Şol günden başlap Saul dälde Paulus boldy. Ol şeýle uly söýgi bilen, uly güýçli söýgi bilen İsa'ny söýdi. Ol diýdi günäkärleriň içinde iň erwedi mendirim. Ol maňa merhemet we söýgi görkezdi. Şonuň üçin Paulus tä soňky janyna çenle İsa üçin öz şirin janyny berdi we oňa bütün jany teni bilen hyzmat etdi. Çünki İsa onun günälerini bagyşlady. Ine mukaddes Hudaýyň nähili. Şonuň üçin İsa Mesih Hudaýyň häsiýetlerini, Hudaýyň bolşuny, Hudaýyň mukaddesligine, Hudaýyň günäkärlere bolan gatnaşygyny bize görkezmek üçin ýerde bir mysal galdyrdy. Ol senin üçin, ol meniň üçin, ol ähli adamlar üçin iň mukaddes, iň kämil bolan ýoly görkezmek üçin geldi. İsa Rabbimiz bizim üçin misaldyr. Ondan öwrenin, onun durmuşuna önüs verin, onun ýaşaýyşyna seredinde ondan öwrenin. İsa şeýle diýe, ähli argynlar, agyr ýüklüler, ähli ejir çekýänler, günäň netijesinde yere basılan, baskı astynda ýaşaýan adamlar, meniň ýanyma gelin. Men size rahatlyk bererin, men size dynçlyk bererin, menden öwrenin, meniň ýüküm yeňildir. Meniň ýollarymdan ýöreň, meniň ýollarym mukaddes we kämildir. Olar ýaşaýyşa getirýän ýoldur. Men sizin üçin, size ýol görkezmek üçin, mukaddes ýaşaýyşda nähili ýaşamalydygyny görkezmek üçin ýere geldim diýip İsa bugün sana ýüzlenýär. Senin oňa berjek jogabyň näme? Meniň islegim, sen de Saul ýaly. Ya Rab İsa, senin üçin näme etmegimi isteýärsiň diýip ýüzlenmeňize, ondan soramaňyzy isleýän. Eger siz ondan sorasaňyz, şeýle sözler bilen, onda ol size hökman näme etmelidiňizi görkezer. Nähili ýaşamalydyňyzy görkezer. Eger size akyldarlyk yetmeýän olsa, akyldarlyk berer. Eger siz gitmeli ýoly bilmeýän olsaňyz ýol görkezer. Eger umyt ýok bolsa durmuşyňyzda size täze ýaşaýyşa umyt berer. Çykynsyz ýagdaý bolsa ol size çykalga berer. Oňa iman edin. Mukaddes İsa'nın
izine eýerin. Onuň eltýän ýere baky ýaşaýyşdyr. Goý Hudaý size ak pata bersin. Siziň bilen hoşlaşýan. Ýene-de duşýançak. Hoş sağ olun.